Salam hormatly begençal şu gurungdaşlara gelen için köp sağ ol. Gıysaça öz alyan bilimiň barada, okan üniversitetleriň barada maglumat berip bilersiňmi? Sağ ol Döwran, ilki bilen çağırýan üçin, teklip eden üçin. Men Begen Şazyp, Türkmenistanyň Daşary welaýatynda dowlan, Saparmat Türkmenbaş etrawyna ilk orta mektebi şo ýerde okudum. Soňra Konyň şäherine, soňra Türkiýe Respublikasynyň Ankara şäherindäki Ankara Üniversitetinde okudum. Esasy okan oglum okuw tehnolog we kompýuter moýunçylyk bölüminde okudum. Soňra ýene şu okuw bilen magnaşyk soragyň üçin Halkara insan programları Özüş Üniversitetinde magistraturamy okudum. Soňra şu Elşuat Koreýa Respublikasynyň Koreýa Milli Bilim Üniversitetinde okap ýörüm. Toy. Men dünýämde bilim sistemalaryna ünsünma, höwesünma we seniň hem edutech barada işler alyp barýanyň bilýän bu edutech näme açyklap aýdyp bilersiňmi? Ilkiden aýsyn bilim bilen gyzykmanýanyň öňkü videolaryny berýän alken. Elbetde edutech barada aýtsam, edutech şuny ýanlat. Ýagny bilim ulgamyny teknologiýany ulanmak. Kısaça aýtsam şeýle. Edil beýleki bölümlerde bolşýar, mysal üçin biotek diýilýär, biologiýada teknologiýany ulanýarlar. Edil şolar ýaly. Ýöne asyl teknologiýany ulanmagyň maksady bäze bilimiň hilini ýokarlandyrmak we bilimde teknologiýany okuwçylara öwretmek. Ýaly iki sany esasy maksady bar. Edutech diýilýän ugrun. We ol öz içinde böleklere bölünýär. O arada dowamyny häzir soraw gelse şoňlara jogap berip bilerim. Doğru. Edutech uğruna edutech'daki içine giren uğurlar vardı ayıp berip bilersiňmi? İçinde yankı el yeterlilik we içinde deň derejeli bilim almak we şolary açyklap ayıp berip bilersiňmi? Olar barada mysal üçin el yeterlilik diýende kompýuter maglumat teknologiýasynyň esasy bilim ulgamyny edip biljek kömegi şol el yeterligi ýokarlandyrýar. Ýagny bilimiň ähli alýan tarapy, ýani okuwçylara ýa-da taryhy bolsun öwrenýän tarapy şonuň el yeterligini ýokarlandyrýar. Mysal üçin näde diýen soragy teknologiýany ulanmak arkaly mysal üçin şu wagt internet bar, kompýuter, mobil ulgamlar bar. Ählisem şolaň maglumat teknologiýalarynyň hataryna girýär we el yeterlige gönden täsir edýär. İkinji bir näme ýa-ni sen aýtdyň ýaly ýene şol agzap geçdiň. Şeýle wagtda da mysal üçin şu wagt maglumat teknologiýalaryny ulanyp biz bilimiň hilini ýokarlandyryp bilýäs. Ulanýan materiallar, interaktiv materiallar bolsun ýa beýleki islendik bir näme şu wagt teknologiýanyň üstü bilen ösdürilýär. Şol döredilýär we bilimde ulanýar. Esasy nemesi. Şonda hiç bolman? Ha, meselem edutech diýende ýani teknologiýany ulanyp adamlara bir diňe belli görnüş adamlar däller, köpçüligi el yeterli. Hem baha görnüşinde hem tyýyzlyk görnüşinde. Soň şäherde ýaşaýan adamlar bar we owada ýaşaýan adamlar bar. Amerikada ýaşap görn, şäherdäki adam, owadaky adam şowur bir zat. Seredemizde da. Soň käwr ýurtlarda ol oňal däl. Ýani internetde el ýetişi ýa-da ýanky bilimlere el ýetişi. Şolam içine girýän bolmaly, şo barada aýdyp berip bilersiňmi? Elbette sen diýen zadyň uğruna bar, sebebi şu wagt berilýän bilimiň aslında şäherdäki, merkezdäki okuwçy bilen owadaky okuwçy aslında deň berilmegini bir üçin etmeli. Ýani ösüp barýan ýurtlarda ol problemalar, ýani meselelerin bir hökmüne garalýar. Ýöne şonu nädip edip bolýar diýende oňa mölçelikleri bar, ýani bärde men oň çözüklerini aýdyp biljek däl. Ýani ýeke bir çözükden bolmanan biler. Ýöne maglumat teknologiýalary şonu çözmekdäki esasy näme bolup durýar? Bir ulanyp bilinäjek esasy bir Kur'an hökmünden seredilýär.
Misal üçin interneti men ütköşük misallar getirip biljek. Misal üçin edir şu pandemiýa döwründe edilsen aýtşyň ýazatlar bolýar. Dürli görnüşler var. Misal üçin diýeli Türkiýede ilki Ebadip adly okuw platformasy, okuw portaly işleýär. 2013-nji ýyllardan beri işleýär. Ýöne halkyň hemmesi, okuwçylaryň hemmesi şu pandemiýa döwründe şonu öýlerinden, kompýuterlerinden girip bilen oklar. Onuň näme etdi? Hökümet onu telewizyon üstü bilen, ýagny telewizyon kanallarının üstü bilen şonu iň çetki owalardaky okuwçylara çelişany el ýeterli etmäge finansiýar. Başga misallary misal üçin her ýurt özüçe çözüp tapýar. Koreýada misal üçin ýene şonýaly kompýuteri ýok, hozurluklar bardy. 79%-ine bar, ýöne galanlaryna ýok. Onuň hökümet şoňa bir çözgü tökmünde galanlaryna kompýuter paýlady we dünýäde ilkinji bolup şol başlangıç klasdan üniversitet derejesine çelli online okuw gurnak bilen ilkinjileriň hataryna bir ýurt boldy. Misal üçin Koreýa şonýaly. Onuň ütköşük misallar ýene de diýeli Afrikada diýeli iň ösen şol bilim ulgamyna maglumat teknologiýalaryny ulanýan ýurtlaryň hataryna biz tanap biljek. Kenya bilen Ruanda diýip ýurtlar bar, belki eşitensiniz ana şolaram biz öz gurumyzda görýäs, sebäbi alyp boljak nähili gowy misalları bar diýip seredip göremiz. Misal üçin İngiliz gowatda çözgü tökmünde şol Kenýanyň nemesi, hökümeti şäheriň üstüne ýa-da şol ilatly punktyň üstüne şeýle balon görnüşindäki neme ýerleşdirýär. Ýagny nemeni ýaýradýan, interneti ýaýratmak üçin. We şoň esasynda da 80 kilometr diametrlik ýerdäki şo ulanjylara 4G hilindäki internet berip bilýär. Gaýt gawatlyk çözüp. Ýa-da ýanky Ruanda diýen ýurdumda da bigedek hemmesinde ýanky neme ýok. Nähil diýen teknologi ýok, internet ýok. Bular bigedek radio ulanmak arkaly okuwyny dowam etdirýärler. Ýöne Ruanda sereden wagtymyz ekonomik taýdan belki tarapdan seredemizde Afrikan Singapur diýip aýdylýan ýurt. Şo derece aýdylýan ýurt. Ýöne pandemiýa döwründe ýagdaýlar başgaça bolup bilýär. İnternet mümkinçiligini döredildi diýip pikir edeli. Ondan soň kompýuterlerim berildi diýip pikir edeli. Ýa-ni el ýetmeýän adamlara. Ýöne bärde bilimim gerek. Meselem men islam wagtym, meselem men internetim bar diýeli. Men ulgamym amma meselem ýa-ni kompýuterim bar. Ýöne men bir zatlar öwrenmeli. Men gidip ingilisçe öwrenenmi ýa öz dilimde öwrenenmi? Öz dilinde maglumatlarym gerek, sapaklar. Onu o arada pikirlerini aýdyp berip bilersiňmi? Sonra näme dermi? Birazjyk türkmençe öwrenmek baradamy. Elbetde, ýanky meselem ýanky Kenya diýdik. Kenya'da internet bar, kompýuter bar, ýöne Kenyalılar alad edip şu hökümeti rad etdimkä, sapaklar ýasadymkä, ýanky molumlar bilen bile işleşip hemmekşe el ýeterli bolar ýaly. Ýa-da gidip Amerikadaky platformalary ulanyp ingilisçe öwrendilermikä, ingilisçe sapaklar öwrendilermikä? Soraňy şeýle jogaplaýyn. Edil misal üçin ingilisçe material hökmünde aslında dil esasy nemelen bir hökmünde seredilýär. Bökdönçlik hökmünde, ýagny bilime ýetmekde dil aty uly faktor. Onuň materialyň ýanky türkmen diline bolmazlygy ýa-da diýeli şo şertlerde Kenya'da bolmazlygy aslında bir neme hökmünde seredilýär. Ýöne Kenya köp ýurtlar bolşýaly, Afrikadaky ýurtlar ýa-da Aziýada şonýaly ýurtlar bar. Dil ingilisçe, o tarapy nemeler ýöne islendik hökümetim başga bir ýurdun materialyny ulanmak nemesine direnok, ol nemeni saýlap alanok özleri döredýärler. Ýöne taýarlyksyz bolan we taýarlykly bolan hökümetler diýip bölüp bilýär. Ve taýarlyksyz bolanlarym öz arasynda gysgawatyň içinde material taýarlaýarlar.
ve şonu yetiştirip yankı okuçulara bermene finansiya. Ütköşük misal üçün yine de bir misal vereyim. Sana gıtıklı bir misal vereyim mi? Doğru. Misal üçün şu an günahı Amerika yurtları köplenç ötüp baran yurtların hatarına giriyor. Ve şolar ütköşük çözülükler taptı pandemiye doğrunlar. Misal üçün adi adıma düşünük. Yanlış mı Argentina'da şonu yalı oluyor. Argentina'da olan kanallarımız söylen, televizyonlarımız söylen, sapaklarını yetirmene finansiya. Ve ütköşük bir metodik olanyalar. Jurnalist sonundan artist bir tane, artist yani sınavda işgari ve muallimin üçsünün koşularına hakkında dörödülen bir sapak. İngoy bilyen muallimler saylayadır, şehir pretmedden. Ondan şol muallimin kömöğü bilen ve jurnalistin kömöğü bilen ve yankı sınavda işgari olnahil olanyalar. Men atına gıdıklı şol bilesim geliyor. Yönetim men göremsem diýende şeýle gördüm men tek dolu hak göremem. Şonu ýaly ütköşük çözülükler bar. Yani aty ütköşük çözülükler bar. Her ýurtda. Şo maglumatlaryň linkini aşakda goýaýar nesip bolsa. Onu men goýaýyn, o şu wagt bu maglumatlar niden gelýär diýip gyzyklanýanlar bar bolsa, şu wagt bütün dünýä banky her ýurtda online okuwun şu Covid şu döwürde pandemiýe döwrüne alınıp barlyşyny hasabatyny ýöredýär. Menin aşağıda linklerini koyacak. Ondan sonra neme var? UNESCO'nun yine de online okuw öğretmekte ulan bilinecek yankıyalı applicationlar, programlar ya da olmasa website'lar ya da materyaller hemmesi şu yerde verilen UNESCO'nun onun linkini verecek. Aslında ütköşük materyal soradı ama yine de ütköşük aydayın kaybırdatlar. Misal için UNESCO'da şu nemeler gollanmalar var. Şimdi UNESCO diýenim Birleşen Milletler Guramasy içindäki köp ýurtlar, 193 tane ýurt diýeli agzasy bolsa, şolaryň hemmesi şol ýurt bilen işleşýärler we o ýerdäki maglumatlar ulanmak aslında bir standart görnüşine etmek ýaly bir zat bolýar we gollanmalar var. Muallimler üçin gollanma, hatta enatalar üçin hem gollanmalar var. Misal enatalar üçin näme gollanma bolup biler diýen manyda pandemiýa döwrüne diýeli okuwçy soraýar. Men näme üçin maska takmaly diýär ýa-da men näme üçin diýär elimi ýuwmaly diýip sorap bilýär. Bu bular köplenç maşgalada öýde geçirýär wagtyny, daşary çykyp bilen oklar. We şu wagt maşgalalar nähili şoňa jogap bermeli. Yani şonu hakyky biz şu wagt şonu ýaly bir nemeň içinde dat diýip aýdyp bolanok. Elbetde ol her ýaşda kabul edip bilýän jogap, bilmeýän jogaplar bar. Yani şonu ýaly ince nemelerine göre şol ýöredilýän ýürüte portallary bar. Oňa men linkini aşağıda goýarym sallanmasyn. Ýa-da ni men ol website görüpdim. Ýanky UNESCO ýöreden website-ny hatta şu pandemiýadan öň görüpdim. Ondan öňem gelýän bir zat ol. Jemige düşen maglumatlar paýlaşýarlar. Ýöne ýeterli görmedim men özüm. Meselem uly bir UNESCO guramasy bolup ady işe diýerler diýip özüm şu taýda gördüm-de. Men garaşanym hasyly zatlar. Indi şu ýerde Khan Academy diýip bir zat bu website bar. Olan bir gurama. Mut bilim berýärler dünýä ýüzüne we köpsi ingilisçe, ýöne başga dillerde de bar, ýoşadan köp bilýärler. Bu arada meňem aratnaşygym bar Khan Academy bilen. Indi şu Khan Academy ýaly türkmençe biz döretmelim kak diýip pikir edýän. Seň pikiriň nähili şu arada? Şeýle aýdyp bereýin, yerli oku döretmek, yerli oku website-yny döretmek, yani ulugamy döretmek gaty ul resurs gerek we wagt gerek we şol wagtda da islendik startupda ýa-da proýekt bolsun maýa goýum gerek, finansiýa ýagdaýlar gerek we muny bilýän kadrlar gerek. Yani şol esasy neme we bilimim aslında ýanky başda bellep geçişmeli
teknologiýany bilýän adam pedagogany bilmän, pedagog adam teknologiýadan baş çykaly. Ine şu ikisini birleşdirmek aslında möhüm hasaplanýar. Ine yerli şertlerde döretmek gaty gowy pikir. Onu döretmeli, döredip bolsa döretmeli. Hatta şu wagt belki iň gowy wagtydyr sebäbi 2017-nji ýylda sanly bilim konsepsiýasy kabul edildi. Şu wagtky gönükdirilýän maýa goýum diýeli finans tarapdan goldaw almak gaty şu wagt aslında edil wagty bolup biler. Ýöne sen ýa-ni Khan Akademi pikiriňe men dowam edesiň gelýär. Khan Akademi nähil zatlar edýär diýeni onu hemme bilýändir. Nähil zatlar edýäni ýöne men sevip wagtda pikir edemde, mysal üçin Orta Aziýa döwletleri, biz hatar döwletler nähil reaksiýa berýär şol Khan Akademi zadyny. Sebäbi içindäki zatlaryň hemmesi ingliz diline berilýär we ingliz diline de okumak üçin hem belli bir derejede ingliz dili bilmeli diýeli. Ýöne ýa-ni aýdyşmaly sevitdim, mysal üçin näme çözgütleri boldy. Özbekler mysal üçin Özbegistanyny şu Khan Akademiýanyň şu terjime edýän ýerde topar bar. Terjime edýärler. Onun finans tarapyndan goldawyny Ýewropa bankyndan alynan 50% hem meýletin ýürüjü adamlar tarapyndan berilen näme hökmüne göre edilýär. İkinci bir misaly ýene de şu Orta Aziýadan Kyrgyzstan mysal üçin şol Khan Akademiýanyň sapaklaryny terjime edýärler, yer lokallaşdyrýarlar şonu. Bu näme gowy misaly diýende elbetde gowy misallar bizim özümüz hem ýa-ni sadece nähili habarlaşýan nemetçe bolýarmy, terjime etjek bolýarmy sebäp bolar. Her ýurtdan adam saýlaýarlar. Adam saýlaýar diýenim, ýörite şonu wekil saýlaýarlar we şu işi ýöretip biläjek adam gözleýärler aslında. Ve şu wagt dinleýänler arasynda da bolsa, eger şonu edip biljek adam bar bolsa, şonu habarlaşyp aslında başlanıp bilinjek bir taslama. Gowy seredýän, şu pikiriň özüne gowy seredýän. Ýa-ni bu ýerde Hüwesi walar topulsun diýjek bolum. Ýok, Khan Akademi. Ýene bir zat bar da, hüwes aslında hüwes şeýle seredýän, hüwes belli bir wagtdan ýetip bilýär. Ulu işlere başlananna hakykatdan hem oturup bir meýilname esasında başlanmaly we yani hüwes sen işiň soňuna çelli ýetip bilmegiň üçin bir ýeterlik bir zat däl hüwes. Hani bilen o hüwesiniň hüwesini nemetmän ýykmaýan ýöne şonu ýalyrak bir zatda sebäbi işe başlan wagtyň şertler, zatlar seni ýa-da belli bir şu wagtky bilim derejen sana belli bir wagtdan kençilikler beredip bilýär. Edir şu wagt men öz ýagdaýymda Khan Akademi türkmençesini almak mümkinçiligim bar. Araknaş gurup gelýär we menden käwür adamlara garaşýarlar. Men şu wagtym ýok. Ýöne belki belli bir wagtdan soň karar bersem, men şunu dowul etjek diýsem, ol ýetkäpler. Ýöne hüwes hakykatdan hem hüwesi bar we men şu ýoldan ýyla gaýtmam diýen bar bolsa, hepdelik plan çakat aýryp şunu işläp bilerin, türkmençe maglumat öğredip bilerin we topar gurup bilerin diýjek bar bolsa, men pirimçe gidip şolara ýazmalym kadýan. Khan Akademiýanyň websaýty bar, o ýerde sana ýol görkezýärler, näme etmeli bu arada. Ýok, menem aslında golduyan sebäbi alternatif maglumat çeşmesi ol hemişe de gowy we on türkmen diline bolmaklygy ol hasam gowy we Khan Akademiýanyň belli bir standartda berip biljek belli bir standarty bar. Belli bir derejede berilýän bilimiň derejesi belli bir derejeye ýeten. Şoň üçin aslında seredilmeli, üstünde işlenmeli bir zat diýip hasap edýän. Hem de Khan Akademiýanyň daşynda bizim ýurdumyzda bilim merkezleri bar. Hususy bilim merkezleri. Men diýen özümçe şolara aýtmak isleýän bilim merkezleri elbette bilim berýärler, tölegli bilim.
kimisine el yeterlidir, kimisine el yeterli däldir. Onu bilemok bakalarını. Yani şunyaly işlere başlatmalym kalar diýen. Goý pullu bolsun. Gökmen Muhtar Khan Akademiýaly. Yani pullu görnüşde online tayyar bilim. Mesela bilelikde sapağım alıp bileli şeyle gürleşip, görüşüp. Yani bir arada tayyar sapaklarım olsun. Mesela matematikten bütün sapakları dursun. İşleyen adam az baha bilen çotaydan pul verip satın alıp bilsin. Mesela şon ýaly bir zatlar ýasamaklarını isleýän ýa işler şol. Onu edenler aslında başlanan molplar, kavide başlanan molplar, men arada izlerleyenler şunu yardatlar bar mı deyip onun arada birine kavat geldim. Yöne olur nahil etçek bolyalar, dine reklamasını gördüm, men tek özünü bilemok nahil zatlar bolya içinde. Yöne edilmeli zaten o. Koreýa saňa näme goşdy? Koreýa barada biraz maglumat beräň. Koreýa barada aslında şunu ýaly men garaşan zadym mady we gelen soň gören zatlarym. Garaşym şunu ýaly Koreýa barada men okumak barada gyzyklan başlanýardym 2011-nji ýylda. 2011-nji ýylda çap edilen bir kitapdy aslında. Şo döwürden aýdýa. Onuň Koreýa gelim. Koreýadan şol kitaplary ýazan adamlaryň özleri bilen görüşüp bilim, duşup bilim, pikir alyşyp bilim. Hatda şo professoryň sapagyny aldym. Şonu ýaly näme boldy? Koreýa maňa şol zat bilen başlady başy. Ondan soň Koreýa gelem soň gaty köp sanly konferensiýalara gatnaşdym. Pandemiýadan öňkü 2019-njy ýyldaky barşy 5 aýyň içinde men gaty köp zada gatnaşdym. Konferensiýalara gatnaşdym, gördüm, hakyky gidip sergilerinde atlaryny gördüm. Soňum istendik daşlar ýurtda bolýan zat şol tanış edinýän, dost edinýän bäriň atmosferasy, daşlar ýurduň nemesi. Ana şol zatlar maňa goşdy. Ýöne öz ugruny näme goşdy diýende şol bilim ulgamyna maglumat tehnologiýasyny ulanmak barada Koreýa aslında şol zatlar öwrenip bolajak ideal ýurtlaryň biri. Hakykatdan hem şol her bir bolýan zady, edilen zady içine gelip we şol edýän adamlar bilen daşyn şu var. Koreýa Milli Bilim Üniversitesiinde okap ýörün we professorlarymyzyň köpsi şol zatlar edýän, şoňa maslahat berýän ilm olmanyny şol ýaly adamlar bilen tanışmak maňa Koreýaň beren esasy nemeleriniň biri. Nähili yerlere gatnaşyp gördüň? Bir ýadyňdan çykmajak bir zatlar boldymy? Bir yerler. Ýadymdan çykmajak iň esasy zatlaryň biri birinjisinde men zada gatnaşdym. 2019-njy ýylda e-learning nemesi tanry bilimiň Koreýa 2019 diýip adlandyrylýan konferensiýasına gatnaşdym. Bärde men esas ünsüm çeklen zat şol ýerde baran wagtym edex'iň uzak nähil adlandyrylýar. Southeast Asia olanyna Gündogor Aziýa ýurtlaryndan jogap berýän bir Hindistanda bir näme bilen tanışdym. EDX diýemizde, sözüň öýlen. EDX diýemizde edx.org bolmaly website. Doğrudan? EDX diýip aýdylýar. Education X. Görýänlerim düşüner ýaly aýtmak istedim. Indi Education EDX olanyna we Coursera var. Bular barıp şol 2000-nji ýyllardan başlap şo döwürleň tehnologiýasy ýokary bilimdäki ýokary bilim derejesinde sapak berýän, ýagny Stanford, MIT, Harvard ýa-da beýleki istendik saylanan üniversitetleriň sapaklaryny, professorlaryny şo ýerde alyp bolýar. Indi şol adam bilen tanışanda, mysal üçin ýene şol Coursera ýa-da Khan Akademiň ýa-da beýleki nemeler online platformalaryň asyl nemesini öwrendim men şo ýerde. Aslında ol bilgem bolýar diýene şondan şeýle jogap aldym. Soram
şunu ýaly orta üçin ýa-da sevgi üçin näil planlaryňyz bar diýende talaba görä diýär. Mysal üçin şonu ýaly IDEX bolsa şol özüniň mailnamasyny has köp ilatly ýurtlara mysal üçin Hindistan üçin ýa-da Hytaý üçin aslında niyetliye ve şol yerlere asıl gönüktürlün. Şimdi adilatlı yurtlar için nämedik bolýar diýende aslında şol bir neme jogap gözlemeli bir soru. Biz nämedik bilýäs? Bizden şol sapaklaryny alyp bilýäsmi ýa-da biz şol IDEX bilen işleşip öz universitetlerimiň sapaklaryny şol ýerde goýup bilýäsmi diýen bir soru görýär. Sebäbi misal üçin diňe Owganistanyň hem käbir universitetleri tap bilýän şol IDEX-iň içinde. Eger gözläp görseňiz içini we bu diýmek bolýar aslında şol ýere öz kurslarymyzy hem goýup bilýäs ozagyndan. Ana şonu ýaly. Men bilişime göre Türkmenistanyň orta mektebi okudum, soň Türkiýede Ankara'da okudum. Ondan soň Türkmenistana gidip üniversitede bilim urgamynda işledim, iş tejribe geçirdim, Koreýaga gaýtdym. Şo döwürler okan döwürleriň stipendiýa alanyň bilýän, şo stipendiýa alyşyň barada gysgaça aýdyp bilersiňmi? Näde baldың? Näde balynýar? Stipendiýa almak aslında gyzykly soraw, näme alyp bolýan? Aslında internette de köp adam paylaşır öz tecrübesini ýöne. Sen menki soranyň üçin menki nähili bolyp men şol Könüren şäherinde okuýardym ilki birinçisinden başlaýyn. We özüm aslında edebiýat, geografiýa, tarih şol sapaklara gyzyklanýardym. Ýöne bize stipendiýa balyny aýtdylar. Elbetde her adam özü okap bilen universiteti we dünýäniň içinde de şonu ýaly ba bolsa bol belki bardyr, peýdal bolsun diýip aýdýan. Onuň şo ýerde belli şertleri bar stipendiýa almagyň. Ve o ýerde himiýadan, fizikadan, biologiýadan soralýar. Her predmetden soralýar. Men onuň şo ýerde belli bir ýylymy mektebiň şertleri üçine bilen hemme men oturup 1 ýyl ýa 2 ýyl ýaly şo ýerde şo sapaklara taýýarlandym, geçer ýaly. Onuň öňünden çykan soralar bolsa olary gaýtarap çözüp üstüne işlep şo görnüşde boldy birincisi. İkincisinde de misal üçin ya sina bolup bilýär stipendiýa almak üçin ýa-da gürüňdeşlik bolup bilýär dokumentlerini şeýle tapşyrýan. Onuň ikincisinde de seni interwýuga çagyrýan görnüşleri bolup bilýär. Onda da interwýu aslında interwýu barmazdan sen mara däkli maglumatlar sen özüň berýän. Özüň barada ýanky häsiýetname diýdi bir okan ýetişik hasabatlaryň hemmesini berýän. Sen barada olaňdan ýeke bilesler gelýän zady sen kim? Yani sen kim aslında? Sen näme edip bilýän? Sen şolary 10 ýyldyň 15 ýyldyň içinde hakykatdan hem sen bir zat şoňa beýleklerden tapawutlygyny görkezmen. Özüň tanatmaly bir etjek bolan işiň bar bolsa mysal üçin şolar barada gurrunlar bilýän. Stipendiýa aslında hem ingliz dilisi şu islet daşary ýurtda okajak bolýan bolsaňyz ingliz dili okman gerek bolsa mysal üçin men öz ýagdaýymy bilýän şol 2008-nji ýylda men Germaniýa tapşyrdym. DAT programmasy bardyr. Olam bir scholarship, esasy bilinýänlerden biri. Şonu ingliz dili maňa gerek boldy. IELTS'e gitmelim. IELTS ýöne ýerli şertlerde men IELTS alyp bilmejegim bildimne. Bu ýerde men Bakuwa gitdim. Ana şonu ýaly bolup bilýär. Şertler bilen çäklen oturmalylar, gerek bolsa gitmeli, gerek bolsa ýan kaçmaly, wagtyny nemetmeli, taýýarlanmaly. Şonu ýaly aslında stipendiýa tapşyryp geçip bilmedik ýeriň barmy? Hawa, stipendiýa tapşyryp şunu ýalat bar. Birincide geçip bilen ok aslında. Hani nähil diýen stipendiýa şunu ýaly. O bilýän bolsaň, hakykatdan hem wagtyny okan bolsaň alyp bilýän. Bu şonu ýaly. Ýöne men ýaly bolsam mysal üçin diýeli, erjel diýmäýin nähili ýeňilse-de ýene dowam edýän şonu ýaly biri bolsaň diýeli, özüm onu ýaly atlandyryp islamak ýöne men birincide däl, ikincide de atlarda geçdim.
Misal üçün Germaniýa men 3 gödek tapşyrdım. Dat. Germaniýany göresim, bilesim gelýär sebäbi öz okuyan ugrumdan şol Germaniýanyň edýän işleri men üçin gyzykly. Ýöne men 3 gödek geçip bilmedim. Stipendiýadan. Ýani şo datdan geçip bilmedim. Oňa öz aýratyn sebäpleri bar. Ýöne indi ýene mümkinçilik bolsa men ýene tapşyryp görjek. Şonu ýaly bolmanda. Bilim ulumy barada, bilim sistemati barada bu maglumatlar gürleşdi bu kakdiýan. Aşakda pikirleri bar adamlar, oğlanlar, gyzlar aşakda yazmaklaryny isleýän, öz pikirlerini, bilim sistemati barada öz göz yetimlerini yürekden paylaşmaklaryny isleýän, o ýerde gürleşeliň, paylaşalyň, belki täze mowzuklar açak geljekde bilim barada. 8 FM podcastımızda da başka mowzuklar ele alıp gürleşip bilýär. Men üçin gyzykly bir mowzuk. Programda şu wagt işlere gidip görsen. Geljekde etmek isleýän işleriň barada aýdyp beriplersiňmi? Gelecekte bilim ulgamyna esasy edip biläjek işim şu kazanan okan tejribelerimi öwrenen atlamy esasy şu bilim ulgamyna şonu durmuşa geçirmek, öwrenen atlamy hakykatdan bir netije baglamak esasy maksadym şol. Galiba de öz şahsy planym ýokmuny şu magistratura, aspirantura okum diýenim bolsam, doktorantura okuma dowam edesim gelýär. Oňa esasy maksady ýene şol maglumat ulgamlaryny, kompýuter bilim ulgamyny ulanmak bilen baglanşykly. Şu wagt esasy şol ünsverliýän zatlaryň biri bilim ulgamyna öwrülşik, ýagny dijital görnüşe getirmek, bilim ulgamyny dolandyryş taýdan, bilim beriş taýdan, okudyş taýdan. Ana şonuň esasy öwrenip biläjek ýerim misal üçün bizde kimlik edýän, bizde gerek bolajak zatlaryň biri şu Ýewropa tejribesi, Ýewropadaky esasy şol iş alyp barýan misal üçün diýeli 2018-2020 ýyllarda Ýewropa standartlaryny iň gowy görnüşde edip bilýän ýurtlaryň biri Germaniýa. Misal üçün şu Germaniýa tejribesini öwrenmesi gelýär. Öňümden çykan ilkinji mümkinçilikde gidip şo ýere öwrenmek, okumak we ýerli şertlerde ornaşdyryp bilinäjek esasy nuskoluk işleri şo ýerden alyp şonu getirip soň ornaşdyrmak şonu ýaly planlarym, maksatlarym bar. Doğru. Şurada belki Germaniýada iş edýän oglan gyzlardan baglanýar. Belki diňe Germaniýada, bütün dünýä ýüzünde. Olaram aşakda bir poçtamyzy goýaly, elektron poçtamyzy biz bilen habarlaşdylar şeýle kawad şu mowzuklarda görümler edeliň. Soralar açalyň, pikirler alşalyň. O açalyň. Dolar dowrdan tecrübe öğrenmek wagtda biz internetden hem köp zatlar okup bilýärsiň, artikeller, makalalar çykýar, ýöne esasy göz bilen görüp içinde gelip öğrenilen zatlar başgaça bar. Ýa-da aýtışym ýa şu Koreýada mysal üçin men gelmeden öňki men Koreýa gözüme getirişim başgaça diýip okan zatlardan ýöne gelen soň umma başgaça bir zat görýär we yerine gidip öğrenmek iň gowsy. We şo ýerdäki adamlar bilen pikir alşmak men üçin gyzykly. Eger hakykatdan şu bilim ulgamyna, maglumat teknologiýalaryny, kompýuter türkmençesi şey alamyzda kim gyzyklanýan bolsa habarlaşyň, pikir alşaly. Man şonu ýaly gyzykly bolar men üçin aslında. Men üçin hem gyzykly. Ni adamlara, ýaş kişilere, ýaşullara paýlaşmak isleýän gowy sözleriň barmy? Gowy sözleriň esasy nemesi Kawat arada Duran Rajev'in kanalyny görüň. Elbetde gaty halyan özüm kanallar öňkülatlaryny ýöne bu gezek maňa teklip gelen wagty men sizin isleýişiňiz, sizin isleýän görnüşiňizde bir kontent aslında belki
nähil boldy o sizin nemäňiz aşakda galdyrsaňyz onam biz alaly. Hatlaňyz bar bolsa paýlaşmak sen hatlaňyz bar bolsa çekinmäň aýdyň maslahatlaşaly. Maslahatlaşyp man köp zada ýetip biljegiňizi bilýäs. O zaman ikinji bir aýtmaladym, aýtyp biläjek bir maslahatym diýeli. Özüňiziň çağırykdaky arzularyňyz bolýar. Ýa-da kiçik wagt eden arzularyňyz bolýar. Şolara yetmek üçin käwat özüňize soramaly. Men şu iş hakykatdan şol iş edip görünüm. Mysal üçin men 10 ýylyň arzum diýeri şu bolsa, men häzir hem şonu käwat diýen hakykatdan şu arada bir etip görmek, şu edýän şu wagt diýen ýaly. Şoň üçin asyl maksadyňyzdan ýüze görmäň. Şoňa yetmek ugrundan gerek bolsa diýjäňiz günlük işläň. Ve inneketçik işlerimizde hem üstünlük arzu edýän. Köp sawal gowy sözleň üçin, gowy maslahatlaryň üçin, pikirleň üçin. Menem şu gün biraz saçymy özüm kesdim. Işık zat görseňiz aýyplaşmaň görýänler. Umuman wagt aýryp gelen üçin köp sawalsyny aýtýan. Nesip bolsa indiki görüşmelerimizde has itköşük mowzuklary bilen şu bilim ulgamyna değişli mowzuklar bilen nesip bolsa görleşeriz. Bizi şu wagtda çenli gören bolsalar, halan bolsalar like butonuna basmaklaryny isleýän, abonent bolmaklaryny isleýän we paýlaşmaklaryny isleýän köp kişi ýetsin. Şeýle elbetde bu super bir peýdalat däl bolup biler, birazajyk ýöne peýdaly bir zatlar bolanlar diýip umyd edýän. Şu wagtky gürleşen mowzuklarymyz geleniň üçin, wagtyň aýran üçin ýene köp sag bolsun aýdýan. Hemmekşa üstünlük dileýän, gowur gelecek dileýän. Sag bolun. Sag bol, senem sag bol.